Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň gurulmagyna Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna geçirilen hoşalyk maslahaty işen häsiýete besenli. Ýarışlarda ýeňiş gazanan türgenlerimizi fiýlamak dabarasy aýratyn ýahmetli boldy. Hormat prezidentimiň adyna aýdylan alkyş sözleri dawaranyň içinden er şarkysy bolup geçdi. Arkadaly gahrman serdarymyň sporty köpçülikden beden terbiýany ösdürmek baradaky tagallazy üstünlükleri üpşine diýenligi aýratyn noktaly. Bütün dünya velosiped günü münasibetli geçirilen sport bäýsişiklerine üstünlükli çykyş edip, ýeňiş gazanan türgenleri hormat prezidentimiň adyna sowgatlaryň gowşulmagy aýratyn ýahmetli boldy. Özleri baradaky aladylary sowgatlar üçin hormat prezidentimine hoşallyk bildirmek bilen türgenler täze üstünlükleri gazanmak uğruna ihlas etjekdiklerini inanardylar. Türgenleriň gazanan ýeňişleriniň göz başynda hormat prezidentimiň duranlygy aýratyn bellenildi. Soňky ýyllarda ýurdumyzda hormat prezidentimiň taýsir tagallalary bilen we ýakynan golly görmek netijesinde ýokary netijeli sporty täze ösüşe eýe boldy. Täzimçiler, hünärmenler sporty ösdürmek diýen gollawlary ähli döredilýän mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş aýtdylar. Hoşalyk maslahatyna hormat prezidentimiň adyna ýyldönmek kabul edildi.